İran'ın prezidentinin ve Daşary İşler Ministrinin dikçör helakçyliginde aradan çıkmagy Balkan vilayetinin ilatının arasında açık pikir alışmaları dörütdi. Türkmenistan bilen 1100 kilometrden gowrak serhet araçagy bolan İrandaky ýagdaýyň ýurtda dörüden reaksiyasy barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 22 maýda sebitden maglumat berdiler. Dikçör helakçyligi esasen adamlaryň arasında şeride imo TikTok ýaly sosial ulgamlaryň türkmen dilli ulanjylarynyň arasında uly çekişme döretdi. Olar esasen helakçylygyň baksız hadisemi ýa-da onda haýsydyr bir döwletiň eliniň bolmak ihtimallygy barada açyk dürli pikirleri alışdylar. Dip habarçymyz belledi. İran'ın prezidenti İbrahim Raisi'nin dikçörü 19. maýda Azerbaýjan bilen serhetdäki daglyk bir sebitde helakçylyga uçrady. Iki ýurdun umumy serhedinde Azerbaýjanly kärdeşi Ilham Aliýew bilen bilelikde bent açmak dabarasyna gatnaşan Raisi'nin dikçörü ýydyna töwride gaýdyp barýarka aragatnaşykdan kesildi. İrna habar agentligi 2000-nji ýyllaryň başynda satyn alynan Bell 212 dikçöründaky 8 adamyň ählisiniň ölendigine habar berdi. Habarçylarymyz özleriniň soňky 2 gün bäri şaýat bolýan pikir alışmalaryna, maglumatlaryna esaslanyp, waka boýunça sebit ilatynyň garaýşlarynyň 3 topora bölünýändigini aýdýarlar. Birinji topar helakçylykda daşary ýurtlaryň eliniň bolmagynyň ähtimallygyny aýdýar. Ýene bir topar hususan sosial ulgamlaryň türkmen dilli bölegindäki ulanjylar helakçylykda Iranyň siýasatçylarynyň eliniň bolmagynyň mümkinligini öňe sürýärler. Dip habarçymyz belledi. Balkanlaryň ýene bir topory bolsa, helakçylygyň bagsız hadisadygyna ynanýar. Bu topory esasen 25-30 ýaşa çenli bolan raýatlar emele getirýär. Ýöne daşary ýurtlarda okap işläp gelen bu ýaşdaky balkanlar bu pikir bilen ylalaşmaýarlar diýip habarçymyz belledi. Türkmen medeniýet serişdeleri goňşy ýurtda bolan dikçör helakçyligi barada Türkmenistanyň Eýranda bolup geçen dikçör helakçyligi bilen baglanyşykly ýardam bermäge taýýardygy baradaky beýanaty. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň we onuň kakasy Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Eýranyň ýolbaşçylaryna bildiren gynanjyny çap etmek bilen çäklendi. Türkmenistanyň berk döwlet gözegçiligindäki medeniýet serişdelerinde halkara habarlarynyň köpüsi çap edilmeýär. Türkmen hökümeti raýatlaryň söz beýan azatlygyny, medeniýet we maglumat azatlygyny berk çäklendirmekde ýyllar boýy tanqid edilýär. Muňa garamazdan habarçylarymyz soňky aýlarda Türkmen halkynyň internetde we özara duşuşyklarda açyk pikir alışmalarynyň has işçiňleşýändigini habar berýärler. Nazir Habibow wakaty golayda paýtagtda sil suw joşmalary indi goňşy ýurtda prezidentiň pajygaly ölümi giň ara alynıp maslahatlaşylýar. Ýöne Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň bu raýatlara şol sanda VPN-lerden peýdalanýanlara we bu hyzmaty hödürleýänlere gözegçilik hem saklanyp galýar. Dip habarçymyz aýtdy. Türkmenistanda Rus vizasyny almak isleýän raýatlaryň sany ýokary bolmagyna galýar. Ýurtda migrasiýanyň möçberi barada resmi sandyr çap edilmeýärkä, biometriki pasporty daşary ýurtlara vizalary we daşary ýurtlara çykmak üçin talap edilýän dürli resmi namalary almak isleýänleriň sany gitdigi köpelýär. Azatlyň habarçylary Rus vizasyny almak bilen bagly soňky ýagdaýlar barada Aşgabatdan habar berýärler. Şu günler Orsiýet Federasiýasynyň Aşgabatdaky konsulhanasynyň öňünde Türkmenistanyň raýatlarynyň uly nowatlary döredi. Bu barada habar berýän Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä, şu ýerde öz nowatyna garaşyp duran ýüzlerçe adamyň aglabatyny Rus vizasyny alyp Orsiýada gazanç üçin gitmegi planlaşdyrýanlar düzýär. Olaryň arasynda hem erkek adamlar hem de aýal maşgalalar bar. Wilayetlerden gelen adamlar 300-den gowragy konsullugyň öňüne näme etjeklerini bilmän alada galyp oturýarlar. Dip habarçymyz aýdýar. Habarçymyz adamlaryň Rus vizasy üçin ýüz tutmagyň düzgünleriniň üýtgenligini nowaty ýazylmak üçin Orsiýetiň Daşary işler ministrliginiň web saýty üstü bilen online görnüşde ýazylmalydygyny bilmän göne konsulhana baranlygyny aýdýar. Adamlar öňünden ýazylan hem bolsalar ýazylym diýip konsulhana gelýän raýatlara siz ýazylandan soň hem her gün saýty täzeden girip öz nowatyňyzy tasdiklap durmaly. Eger mysal üçin iýun aýynyň bir gününe ýazylan bolsaňyz, şoňa çeni günni tasdiklamasaňyz nowatdan öçürilýärsiňiz diýip täzeden
nowaty ýazylmagy talap edýärler. Dip habarçymyz nowatda duranlara talgylanyar. Bu aralykda Türkmenistanda orsiýetde iş hödürleýän araçylar hem köpelipdir. Aşgabatdaky çeşmeleriň maglumatlaryna görä araçylar türkmen raýatlaryna hususan da orsiýetiň guruluşyk puwdagynda işlemek üçin mümkinçilik hödürleýärler. Araçlar viza almakda kömek hem hödürleýärler. Araçy hyzmatyny hödürleýän adamlar Türkmenistanyň raýatlary, emma olar konsulhana bilen hyzmatdaşlyk edýärler. Dip çeşme aýtdy. Azatlyk radiosu orsiýetiň Türkmenistandaky elçihanatyndan we konsullugynyň resmiýetlerinden maglumat alyp bilmedi. Türkmenistandan orsiýete gidýän raýatlaryň sany soňky ýyllarda has köpeldi. Orsiýet raýatlygy bolup göçüp gidýänlerden ýa-da göçüp gitmek üçin ruhsat aljak bolýanlardan daşary orsiýete gazanç üçin gidýänler hem köpeldi. Türkmen raýatlarynyň arasynda dähmet migrasiýasyna gidýänleriň umum akymynyň artmagy bilen bir wagtda Türkiýanyň türkmen raýatlarynyň syýahatçylygy we ýurtda bolmagy üçin talaplaryny güýçlendirmegi dähmet migrasiýasynyň hasabyna gün görýän türkmenistanlary başga ýurtlary saýlap almagy mejbur etdi we orsiýete gidýänleriň sanynyň köpelmegine täsir ýetirdi. Orsiýetiň Ukrainada alyp barýan uruşy zirarly bu ýurtda uruşa uğradylmak howpunyň artmagy türkmen migrantlarynyň bu ýurda gitmek isleglerini gowşatmady. Bu ýagdaý orsiýetde daşary ýurtlular şol sanda Merkezi Aziýaly dähmet migrantlaryny uruşa uğratmak ýaly mejburlyk ýa-da hile bilen bagly hadisalaryň köpelen wagtyna hem gawat geldi. Bu aralykda orsiýetden Türkmenistana gaýdyp gelýänleriň sany hem köpeldi. Orsiýetde güýçlenýän ykdysady problemalar we migrantlara bolan gatnaşygyň ýaramazlaşmagy diňe bir türkmenleriň däl ise Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ählisiniň raýatlaryny soňky aýlarda bu ýurtdan gaýtmaga mejbur etdi. Merkezi Aziýa ýurtlaryndaky işsizlik we ykdysady problemalar zerarly ilaty migrasiýa garaşly bolan bu ýurtlaryň hökümetleri üçin soňky tendensiýalar uly problemalary döretdi. Mara vilayatynyň Tağtıvadır etrawyna ýüzlerçe hektarlyk gowaçy we buğday meýdanlary sil suwlarynyň aşagynda galdy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 22-nji maýda Sewitden maglumat berdi. Türkmenistanyň dürli sewitlerine 10-12 gün çemesi dowam eden agyr ýagyşlar ýurdun ekrançylyk puwdagyna agyr ziýan ýetirdi. Kärenençi daýhanlar Tağtıvadır etrawyna ýüzlerçe hektarlyk gowaçy we buğday meýdanlarynyň suw astynda galyp käbir meýdanlarda ekinleriň tas ekilmedik ýaly ziýan çekenini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Sewitde sil suwlarynyň ýol açan netijelerini aradan ayırmak işlerinin güýçli depkine alınıp barlyanyny habar berýärler. Tağtıvadır etrawynda häzirki wagtda ýüzlerçe tehnika işleýär. Kamazlar çagyl garlyny gumdaşap, silin emele ýetiren suw ýoluny gömýärler. Suw akawalarynyň joşmagyndan alada bildirip, ýaplaryň kenarlaryny götürüp tekizleýärler. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitde alınıp barlayan işler barada habar berýär. Günorta günler Sewitde ilki başda 8-10 maý aralygyna üznüksiz ýagyş ýagdy. Hini ýagyn suwlar gurap ýetişmänke ýagyşly howa gaýtalandy. Azatlyk radiosynyň habarçysy suw joşmalarynyň howa tiredilip şu günler häkimetler tarapyndan Murgap derýasynyň kenarlaryny götürmek işleriniň hem guramalaşdyrylýanyny habar berýär. Döwlet telewizionyny ýurdun ähli künjeklerine ýagan agyr ýagyşlar we onuň getiren oňoýsuz netijeleri barada habar bermedi. Häkimetler sil suwlarynyň netijeleriniň köpçüligi äşgär edilmegine garşy alyp barýan tagallalaryny güýçlendirdi. Şol bir wagtda Mara vilayatyna sil suwlarynyň we suw joşmalarynyň öňüne geçmek boýunça alınıp barlayan çäreler häkimetleriň şeýle maglumatlaryň syzyp çykmadygyny gazanmak ugrun alyp barýan tagallalary bilen utgaşýar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri suw akawalarynyň kenarlaryny götürmek işlerine çekilýän işçileriň el telefonlaryny we smart sagatlaryny ellerinden alyp iş gutorandan soňra ýygyna gaýtaryp berýärler. Ertesi güni iş başlamanka ýeni alýarlar. Diýip bir agyr tehnika sürüji saýdýar. Güýç edaralary esasan buğday we gowaçy meýdanlaryny emele gelen zaýaçylygy görkezýän suratlaryň ýa-da video materiallaryň ýaýradylmadygyny üpçün etmäge çalışýarlar. Sil suwlarynyň netijelerini aradan ayırmak işine çekilýän işçilere emele gelen ýagdaý barada hiç ýerde dil ýarmazlyk berip tawsyrylýar. Habarçylarymyz sil suwlarynyň ejer çeken Sewitde ýüklewlerini we wagonlarda çagıldaşlarynyň uğradylýanyny habar berýär. Bu aralykda Sewitdäki maldarçylyk hojalyklary hem agyr ýagyşlardan ziýan çekdi. Käbir mallar sil suwlarynyň güýjüne akyp gitdi diýip bir Tağtıvadır ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda yerli ýaşaýjylar ýagyşly howada özleriniň internet aragatnaşygynyň hem kesilenini aýdýarlar. Türkmenistanyň häkimetler adatdan daşary howa hadiseleri ýüze çykan halatyna köplenç maglumatlary ýaşyrmak, olaryň köpçülige ýaýramagynyň öňüni almak işleri bilen meşgulanýarlar. Azatlyk radiosy günorta günler Sewitde emele gelen adatdan daşary howa hadisesi we onuň getiren netijeleriniň gerimi boýunça Sewit häkimliginden tesbir alyp bilmedi.